Dünün sada Kümüştepe'de bir zaman olan Ahun Amanullah doğa yapıp verdi meni tükany rızkı bereket tapsın. Men de doğadan burada önçek ulukan burada pa dedim. Näme? Peygamber sallam diptir her kim 5 vakit namaz cemaatine gaýym bolsa, Allah taala 5 gün tıyılacak diptir. Awwal başdan günüňiň daran diýen şondan çykjak diptir. O wagty sen otada Allahu ekber dipdir. Sen otada pomodar türk ketýän, he. Portugalty falak ketýärsiň. O Hudaý ulukan dipdir, sen pomodar ulukan tutýarsyň. Sen mün burdan doğa aýyp berýärsiň. Bereket nerden gelmeliňe? 3 nefer Allah taala lanet etýär diye bir kim Adan çekip duka mescide var ana o matonundan böyle şöyle halan içine gitip Allahu ekber deyip dur. Hudaýa lokan deyip dur. Men sen dedim sen şey namazyna Hudaýullah ve kebbir ve tekbira dinim bilen Allahu ekber diýişiň ýaly Allahny amalla ullasak Allah tebarek ve taala şonuň bereketine musulman dogan hem dünýämiz hem ahiretinde näme etjek? Abad etjek.